بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك حبيبك سيد المرسلين إمام المتقين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعتنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edipde, ýaşaýyşlaryňyzda bereket ýöräp, mähebbet ýöräp, Abraý ýöräp, halal yrsgal ýöräp, Allah Tagala dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin. Mübärek Rabiul Awwal aýy türkmeniň munda-da toý tutýan aýlary. Güne niçeha ýerde toýlar tutulyp dur. Hudaý Tagala hemişe gapyňyzda mähebbet toýy ýöräp, agzybirlik, Iman, abraý, hormat ojagy öýleňizde il-günüňizde ýöräp durupda, mähebbet ýöräp, Hudaýtagala hiç ýerde sizi namarda zar etmesin. Hiç bir namaz dogry bolmaz, içinde sure-i Fatihe okulmasa. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, La salate illa bi Fatihatil kitab. Alham süresi bolmasa namaz bolmaz diýipdir. Alham süresinde-de Bir däne haýyr-doga bar. Ol haýyr-doga-da, Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa ak ýolda biz gaýym duraýly diýdik. Hudaýa ak ýoldan biz tozýamaýly diýdik. Eý jemaat, Şu gürrüňdäş Alhamda bar, Alhamda-da birje doga bar. Şuny-da mydam her ýokaryk galaňda namazda okulyp dur diýip her hepde agzalsa jaý kän-dä. Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan men çykmaýyn. Ýene ýokaryk galýas, Alham başlaýas, Allany öwýäs. Hudaýa birje dogamyz bar senden. Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan biz çykmaýyn. Üçülenji rekat galýar. Ihdinas-syratal mustakim. Dördülenji rekat galýar. Ihdinas-syratal mustakim. On rekat, müň rekat näçe oky? Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan biz çykar. Näme beýle kän dilenýär? Şol ynsanyň üstüne mydam ymtihan ilahi düşüp dur jemaatlar. Hoşluk düşýär, hoşlukda tozýamaýyn diýdi. Narahatlyk düşýär, musybat ýetişdi diýip tozýamaýyn. Niçe-ha adamlar, niçe-ha gelinler bar, enesi ýa dädesi dünýeden geçeni bäri namaz okanaklar. Näme diýip meň enem dädem dünýeden geçmeli bir toparyň ene dädesi bar diýip. Oňam biz ol ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bir zat sebepli ýoldan çykanmaý. Ýa eline kän mal gelýä, pul gelýä, kän elinde nygmat bar, tozyjak bolýa ýa toz iýýä. Ýa elinden mal gitýä, toz iýýä. Men geçen hepde etekde zikirde otyrkak aýtdym. Iň gaty adamlary gördük şu az ýaşyň içinde gelip aglap-aglap, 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 aglap-aglap muşkilim bar diýerdi. Tä muşkil açylýança-da gelip durardy we haýyr-doga alyp giderdi. Muşkil açyldy gitdi, bir görnenakda şondan bäri. Haýsy otagda, metjidiň nirsinde, haýsy haýýatda, haýsy forum bolup aýdanlygyna çeli, çöke düşüp otydymy, ýaplanmarak otydymy, näme gürrüň aýdanyna çeli gözümiň alnynda duda. Niçe-ha nefer gördüm. Biz ejiz ynsanyň gözüniň alnynda Allaň ýanynda näme bolsun-a. Indi ýene-de öňki günäsi, öňki bozgaklygy bilen ýene gezip bärde. Ihdines syratal mustakim. Hudaý hak ýoldan bizi çykarmaý. Allahdan diläp durmaly. Bu gürrüň näme diýip agzapdyň Hazreti Ammar ibn Ýaseriň gürrüňiniň deslabynda diýsene. Bu gije Hazreti Ammar ibn Ýaserden aýdarys inşallah. Häzir gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Eý jemagatlar! Yuzillu bihi kesiran we ýehdi bihi kesiran. Şu Kurany Kerimiň hakynda şu okaýanym. Allah Taala Kurany Kerimi inderipdir, iberipdir bize. Kurany Kerim bir topar adamlaň ak ýolda bolmaga, Hudaýyň dosty bolmaga sebep boldy we bir topar adamlaň kafir bolmagyna sebep boldy. Kuran aýtýar muny. Yuzillu bihi kesiran we ýehdi bihi kesiran. Kurana kabul edip, Kurana amal edip, Kurana mähebbet eden adamlar näçe kän amal etdi, kän mähebbet etdi, asman, asman, asman gitdi. We näçe Kurany Kerimden daş bolanda, ine bir-de ýoldan çykdy. Hudaýyň ymtihany haşy. Ihdinas-syratal mustakim. Indi Kurany Kerim şeýle boldy-da, ymtihany ilahi-de bir Allanyň nygmaty, ýöne ymtihan bolup düşýär. Şonuň ýaly bir obada bir obada, bir şäherde, bir ýurtda, bir milletiň içinde bir pygamber bolsa, Bir Allanyň iberen nebi we mürsel bolsa, o-da imtihany ilahidir. Birniçe adamlar onuň üsti bilen Allanyň dosty bolup, beýik derejä ýetýärler we birniçeler kafir bolup dünýeden geçip gidýärler. Pygamberlerden soňram-da birniçe obalarda, birniçe şäherlerde, birniçe milletiň içinde Allanyň bir dostlarynyň biri, bir weliliň biri, bir Hudaýyň dostunyň biri bolýar we birniçe adamlar şonuň üstünden beýik derejelere ýetýärler we birniçe adamlar oňa duşmançylyk edip, etek-etek gitýärler. Açyk-açyk, mana-mana, däne-däne, bölek-bölek aýdylyp dur gadyryn bilen. Kurany Kerimi gör ymtihanlygyny, pygamberleň gör nygmat bolup gelip dur, emma birniçeleri şol pygamberiň üsti bilen kafir bolup gitýärler. We kyýamata çenli-de şu ýagdaý ýöräp durýar-da. We bir topar wagt bir obada, bir şäherde, bir iliň içinde bir Allanyň dosty döreýär. Onuň gadryny bilip-de, din, iman we Allanyň yşkyny alyp asman-asman gidenleri bolýar. Oňam birniçede näçe oňa myzahymçylyk, ezýet, näçe oň daşlyk bolsa-da, ýa imanyna derejesi etek düşýär, gataňrak-gataňrak gitse-de imandan çykyp görünýär. Eşdensiňiz, eşden dälsiňiz, Ibrahim Halilullany oda oklanlarynda, ulukan ot ýakypdyrlar-da. Paşlak-da, paşlak, susmar. Iý bir ýigrenji heýwan. Ulamalar aýdýar, Ibrahim Halilullaň odunyň gapdalyna baryp üfleýär diýýär, ody tutaşdyrjak bolup. Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjakmy? Bir paşlak üflän bilen ot tutaşjak gära. Şu özüniň halyna görä şu Hudaýyň dostuna zerer berip ýatdygy-ha. Emma garlawaç, perestu, garlawaç sünti bilen suw çekýär diýýär, söndürjek bolup. Garlawaç sünti bilen ody söndürip bilmez ahyryn. Özüniň elinden gelen mukdarça Allanyň dostuna kömekleşip otyrdy. Mundan başga näme mana aýtmaly bolýar diýipdi Şa Maliki. Hol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-dä. Şol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-dä. Şaýat bir topar adamlar aýtsyn, Eý, çyndan şol paşlak bilen perestu garlawaç boldumyka? Asly bolmandyr şo. Şu ýöne bir ynsanlara bir mysal edilip aýdylanynda bolsa bir ullakan akyl görüň. Bir biderek adamlar bolýar. Öz halyna görä zererini ýetirip galýar-da. Zerer-de däl-ha, bir üfläp galýar-da ot tutaşdyrjak bolup. Ýigrenji bolup galýar, Allaň gözünden gaçýar. Emma bir adamlar bolýar, elinden gelen ýagşylygy etjek bolýar. Güýji-de çatanak, ýöne çüňkjazy bilen suwjazyny oklap dur-da. Şu ody söndürjek bolup. Bu gürrüňiň bu mukaddeme muny deslapda Allahy Züljelal niýetimden habarlydyr Hazraty Ammar ibn Ýasyryň gürrüňini altyna gaplajak bolupdyn. Bu altyna gaplaýşymyň bir gapdaly, galan dersini inşallah işde aýdaryn. Häzir ýuwaş-ýuwaş Ammar ibn Ýasyra gireýin. Bu näme gürrüň boldy bi? Ýagşynyň gadryny il bilmez, ýagşylar daşda bellidir diýilýän gürrüň. Ammar ibn Ýasyryň gürrüňine näme? Diňläýliň. Hazreti sahabeýi buzurgywar bedeni imandan tym-tykyz bolan beýik sahaba Hazreti Ammar ibn Ýasyr. Haraja Ýasir minel Ýemen ýatlubu ahan leh we fi Mekketel Mükerreme tabe lehul mekam. Wah, Ammar, Ammaryň dädesi Ýasir, bular Ýemenden Mekgeli-dä bular. Bular Ýemenden göçüp gelenler. Ammar ibn Ýasir Mekgeli däl ahym. Taýfasyndan näçe neferi bar? Ýekeje neferi-de ýok, bir özi göçüp gelipdir, Ammaryň dädesi Ýaser. Ammaryň dädesi Ýaser ýekeje özi göçüp gelipdir Mekgeýe Mükerremä. Bir zady yzarlap Mekgeýe Mükerremä gelipdir. Aý şada men jaýlaşaýyn diýipdir. Mekgeýe Mükerremede jaýlaşypdyr. Şo taýdan-da jübtlenipdir Hazreti Sumeýýe bilen. Allahy Züljelal bulara bir salyh öwlat berýär. Hazreti Ammar diýilýär. Bir mübärek öwlat dünýä gelýär, Hazreti Ammar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gowy görýän sahabasy. Mahbub sahabasy. Bular Ýemenden göçüp gelipdir diýsene. Ýagşynyň gadryny il bilmez, ýagşylar daşda bellidir diýýär Magtymguly şa. Ozaldan kanun bolup gelşow muň. Yzyny diňle. Lakitu Suhaýban ala babi daril Arkam. Hazreti Ammar Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň sözüni eşdesim gelýärdi diýýär. Eý jemaat, Ýemenden göçüp gelen. Hany Mekgäň adamlary? Ammar Ýemenden göçüp gelen dädesi. Pygamberiň sözüni eşdesim gelýärdi diýýär. Hem pygamberi ýerden tapmady. Diňläň, Käbe. Käbeden tawaf edip ýerek gidilýär, Safa daga çykylýar. Safadan Merwa gaşyn ýortulýar. Safa dagyň üstünde Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglanyň bir öýi haýýady barmyşdy. Safa dagyň üstünde Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglan ki musulman, şoň öýünde kafirler şek etmez diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şoň otagynda adamlary musulman etýärmişdi. 20 ýaşyndaky han oglan, 30 ýaşyndaky merd oglanlar, Jowan dostlar! Diňle we gürrüňi. Allanyň dosty Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam 16 ýaşyndaky oglunyň öýünde, Safa dagyň üstünde müşrik öýi. Hiç kim şo tada men bardyr diýip şek etmez diýip şoň öýünde bolýarmyş. O hem Ammar Ammar şoň gapysynyň agzyna barypdyr, bilipdir pygamber şo tadadygyny. Oň giresi gelýän bolmaly. Wah, mekgelilerden gorkup otyr. Mekgeli diýen kim? Pygambaryň öz obadaşlary. Nebi Ekremiň öz obadaşlary. Nebi Ekremiň öz obadaşlary. Şolardan gorkýar. Gapynyň agzyna bardym, görsem, Suhaýb diýen bir ýaş oglan bar. Suhaýb! Wah, Suhaýb nireli? Suhaýb-de rumly. Ol Türkiýe tarapdan. Suhaýb Rumdan, Ammar Ýemenden. Käbäň düýbünde, Safa dagyň üstünde ikisi biri-birinden gorkup durlar. Şu öýe girekana Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň derman nurly sözüni eşitjekdi. Kimden gorkýar ikisi-de? Mekgelilerden gorkýar. Biri-birinden-de çekinip durlar. Fekultu, Mäzä turid? Feejabeni, Ve mä turid ente? Hazreti Ammar aýtýar, Men Suhaýba aýtdym diýýär. Näme isleýäň diýdim. Näme gözläpbäň diýdim. Onda ol Suhaýb aýtdy, Rumly, sen näme isleýäň diýdi. Fekultu leh, Uridu en edhul ala Muhammed, aleyhi enwerut teslimati wettehiyat. Feesma ma yekul, kale we ene uridu zalik. Ham Ammar aýdypdyr, Muhammediň sesini eşdesim gelýär, sözüni diňläsim gelýär diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Suhaýb näme diýipdir? Men-de şony eşdesim gelýär. Ikijigimiz bile gireýin. Ikijigi bile musulman bolýar. Ikijigi bile musulman bolýar. Gün ýaşýança çykmadan gorkduk diýýär. Makasna hatta amsayna. Gün ýaşýança gözleşdik şu öýde güýmendik diýýär. Eglendik diýýär. Daşaryk çykmana pygamberiň öz obadaşlaryndan gorkduk diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öz obadaşlaryndan gorkduk. Gije garaňkyrydy, ymrak garaldy, gije boldy, ýuwaşjaçykdan bukanyp çykjykdyk diýipdir. Ine, ýaňky deslapda aýdýan gürrüňim Ammar ibn Ýaser Ýemenden göçüp gelen Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da Mekgeýi Mükerremeli, Mekgeýi Mükerremeli-de tutuş duşman. Bu nähili bolmaly? Wah, bir adam bilenak, bir adamyň pygamberdigini bilip duşman bolupdy. Mekgeliler aýtýanmyş, biz bilýäris şuň pygamberdigini diýýärmiş. On bir jadygär diýýärmişdikle, bir porhan diýýärmişdikle, ýene-de mähkum bolup bir pygamberdigini bilýäris, ýöne bolmaz diýýärmişdikler. Ýaňky Arkam, Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglanyň ady, razyýallahu anh. Bir gysgaja aýdaýyn muny. Arkam Safa dagyň üstünde. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu Arkamyň öýünde Kurany Kerim okap berip, musulman boljaklary musulman etýänmiş. Haçana çeli? Tä 40-45 nefer musulman bolýança. Indi, indi bir wagt ýetjek, indi arkama barylmaýar, indi umumy, hemme ýerde musulman ediljek. O haçan? Bir gije Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam doga edipdir. Allahdan diläpdir. Hudaýa ýalbarypdyr. Hudaýa diýipdir. Şu bukunyp ogrynça men din ýaýradyp otyryn diýipdir. Ýa Ebu Jehil musulman bolsun, arka bolsun dine, ýa Omar musulman bolsun, arka bolsun dine diýip doga etipdir bir gije. Ertisi Hazreti Omar gelip şol öýde musulman bolupdyr. Arkamyň öýünde. Hezreti Omar-da musulman boldy, indi digi indem beýläk daşarda yslam tebligy bolýar. Arkam diýýäniň öýüniň gysgaja ylmy şe. Tä Hezreti Omar musulman bolýança, Hazreti Omar Faruk razyýallahu anh, şol musulman bolýança şo öýde ogrynça musulman edilýänmiş. O-da musulman boldy, Gyk, Allahu Ekber diýip gygyrýarlar, oňam şondan Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber musulmanlar üýşüp Käbä tawaf etmäne gelýär. Ine ondan beýläk ýüze çykýar. Omar kär Islam ra aşkar, biýa rast giti çu bagy bahar diýerler şondan üçin-de. Bu gürrüňden geçeýli häzir. Hazreti Ammar Ýemenden musulman boldy. Suhaýb Rumdan musulman boldy. Indi yslam ýüze çykdy-da. Kana Ammar minellezine ýuazzabun. Ammary tutupdyrlar, azap bermäge durupdyrlar. Näme diýip? Obadaşy ýokdy. Garyndaşy ýokdy. Ammary tutup azap bermäge durupdyrlar. Obadaşy ýokdy. Ru'ya Ammar ibn Ýasir razyýallahu anhuma mutejerriden fi sarawil fe iza fi zahrihi habatun kesir. Ondan soňralarda Hazreti Ammar ýaşuly wagtynda bir gün köýnegini çalşyrypdyr. Arkasynda kän ýara barmyşdyr. Ala, ýara, ýaraň jaýy. Oňam gözläp duran, Arkamdaky ýaralaň jaýlary näme diýipdir. Hâzâ mimma kânat tuazzibuni bihi fi'r-ramzâ Kureýş. Mekgelileň ot ýakyp arkama ot basan ýerleri diýipdir. Ahrakal müşrikun liýuazzibu Ammaran. Ýaser-de, zenanasy Sumeýýe-de we ogly Ammar-da, üçüsi-de jennet bilen buşlanan sahaba. Jennetiň gülleri diýäýinler. Ot ýakypdyrlar, şo ot bilen Ammara dag basmadan üçin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam geçip barýanmyşdyk. Bir rowaýatda-da Hezreti Osman bilen elleşip barýanmyşdyk. Görse ot ýakyp duran müşrikler we şo ot bilen Hezreti Ammara dag basyp duran müşrikler. Dinden çyk diýip, Allaha dil degir diýip, Nebi Ekreme dil degir diýip. Feemerre ýedehuş-şerife alâ ra'si Ammâr kâilen, Ýâ nâru kûnî berden we selâmen alâ Ammâr kemâ kunte alâ Ibrâhim Halilullah. Nebi Ekrem aleýhissalâtu wesselâm Ammaryň kellesine öz eli bilen el çekipdir we aýdypdyr, Eý, ot! Ammara indi sowuk bol, Ibrahim Halilullaha ot sowuk bolşy ýaly. Nebi Ekrem aýdypdyr, aleýhissalatu wesselam, Eý, ot! Sowuk bol indi, Ibrahim Halilullaga sowuk bolşuň ýaly, Ammarga-da sowuk bol diýipdir. Hazreti Ammar, razyýallahu anh, bir bäş mübärek söz bar Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamdan Ammaryň hakynda. Muli'a imanan ila muşaşi. Muli'a imanan ila muşaşi. Muli'a imanan ila muşaşi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ammar süýr depesine barýança imandan tym-tykyz diýipdir. Ýene bir sözi. Muli'a imanan ila ahmusi kadameyh. Bir başga mübärek sözi. Keza fit tabakat. Ýene bir sözünde aýdypdyr Pygamberimiz. Hazreti Ammar aýagynyň etegi dabanyna çenli imandan tym-tykyz diýipdir. Ýaňky sözünde süýr depesine çenli. Bu sözünde. aýagynyň etegi dabanyna çenli tym-tykyz imandan diýipdir. Üçülenji sözi. Huşiýe ma beýne ahmasi kademeýhi ila şahmati uzuneýhi imanan. Pygamberimiz Hazreti Ammar barada aýdypdyr. Şi ýigidiň aýagynyň etegi dabanyndan tä gulagynyň ýumşagyna gelýänçä tym-tykyz imandan diýipdir. Gulagynyň ýumşagynyň etegine gelýänçä tym-tykyz imandan diýipdir. Dördülenji sözi, Zaraben-nebi sallallahu aleýhi we sellem hasyratehu we kale, Hazihi hasyratun mu'mine. Bir gün Hazreti Ammaryň bykynyna şeýle ýuwaşlykdan urupdyr. Bykyn diýýär türkmen, ine, eliň bykynyna goýuldy diýýär. Hazreti Ammaryň bykynyna urupdyr, aýdypdyr, Şu bykyn imandan doly bykyn diýipdir. Hazihi hasyratun mu'mine. Şu bykyn imandan tüm-tykyz diýipdir. Şodur şu nury iman şul diýipdir. Bäşilenji söz. Hazreti Ali razyýallahu anhga bir gün aýdypdyrlar, Hazreti Ammar dünýeden geçenden soň, Ammardan bize gürrüň berseň diýipdirler. Onda aýdypdyr, Men Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamdan eşitdim diýipdir. Ammar, Halakallahu taala ma beýne karanihi ila kadamihi we halatal imane bi lahmihi we demihi. Al-hadis rawahu Ibn Asakir. Pygambermizden eşitdim diýipdir. Ammaryň süýr depesinden tä dabanyna çenli we eti süňki imandan doly diýip Nebi Ekrem aleýhissalam aýtdy diýipdir. Ine Ýemenden göçüp gelenler bular jemagatlar. Ammaryň öz sözünde aýdaýyn, oňam bir on dagyga dersinden aýdaýyn. Ahyrky bir Ammaryň öz sözi häzirçek. Eý ýigitler! Eý ýaş dostlar! Ammaryň öz sözüni diňläp, dört aýdan sözi bar. Bir gün Yrakda suwuň gapdalynda duranmyşdyk. Kän sahabalaryň we kän musulmanlaryň arasynda. Dört söz aýdypdyr, Hudaýy çagyryp. Allahümme lew a'lem ennehu arza lek en ermi bi nefsi minel jebel fe eteredda fe eskut fealtu. Hudaýa eger men şo dagdan özümi zyňyp tä etek düşýänçäm pir-pytyr bolup dogram-dogram bolsam sen razy boljak bolsaň Hudaýa özüm dagdan oklaryn diýipdir. Bir söz. Ikilenji söz, Hudaýa eger ot ýakylsa we Seniň razyçylygy şonuň içinde oklanyp, jyzyr-jyzyr ýanmaly boljak bolsa, özüm eglenmän oda oklaryn, Sen razy bol, Hudaýa diýer, diýipdir. Iki söz. Üçülenji söz, Fyrat akar suwuň başyndamyş. Hudaýa Seň emriň bolsa we Sen razy boljak bolsaň, şu suwuň içine özüň oklap-da, içinde bogulyp suwuň eteginde demigip ölmeli bolsa we Seň razyçylygyň şonda bolsa, eteginden çykman ýataryn janym çykýança diýipdir. We dördülenjisi-de, Hudaýa her ýere jeň meýdana girýärin, Seniň razyçylygyň diýip girýän we umydymda kändir Seniň razyçylygyň diýip giren adam boş gaýtmaz diýipdir. Ine bu-da gudraty imany. Hazreti Ammar razyýallahu anh Ýemenden göçüp gelen beýik ynsan. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň üstünde ozal Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşynda aýdamyzda kän bu barada gürrüň edendiris. Ki Mekgeli adamlar kän ezýet beripdirler. Ezýet beripdirler, musulman bolmandyrlar. Kafir bolup geçipdir bir toparlar. On üç ýyllap Pygamberimiz aleýhissalam aralaryndamış. Birje ýetmiş-segsen nefer musulman bolupdyr. Ahyr öldürjek diýip kowalapdyrlar. Bu ölüp gidenlere Tebbet ýeda Ebi Lehebin we teb bolup gitdiler. Kyýamata çenli ruhlary özleri hemme kişiň gözünden gaçyp ölüp gitdiler. Hazreti Mewlana näme diýýär? Zin tenazuha Muhammed der ejeb, der teeccub niz mande Ebu Leheb. Pygamberimiz heýran galýar diýipdir, şular imana girmeýärler diýip diýipdir. Ebu Leheb heýran galýar, başga ýurtdan gelip şular musulman bolýarlar diýip diýipdir. Zin tenazu ha Muhammed der ejeb. Der teejjub niz mande Ebu Leheb. Pygamberimiz heýran galýar, şular näme diýip musulman bolanak diýipdir. Pygamberimiziň nur bagyndan gelip haýyrlananaklar. Ne kölgesinden, ne gülünden, ne miwasyndan Ebu Leheb heýran galýar diýipdir, hem başga ýurtdan gelýärler diýip aýtýarlar diýipdir. Ger kesi mi gofteşan zin surewi, ta azin esjar mustasid şewi, jümle mi goften ki in miskine mast, az kaza wallah diwane şude ast. Oňa Ammar ýaly biri, Adamlar musulman boluň diýsele-de, walla şu diwana diýip onda ýençýärler diýipdir. Saýeýi ura nemi didänd hiç, Set tufu ber didahaýe piç piç. Tüf şolaň ýüzüne diýipdir. Pygambaryň bagynyň kölgesini görmeýän bolsalar diýipdir. Saýeýi ura nemi didänd hiç, Muhammet pygambaryň kölgesini gören akla bagynyň kölgesini set tufu ber didahaýe piç piç. Ýüz gaýtar tüf bolsun, şolaň gözüne şony görmäpdirler diýipdir. Şolaň gözüne tüf diýipdir, görmäni geçip gitdiler diýipdir. Hazreti Hajy Ubeýdullah Ährar, 650 ýyl mundan ozal Uzbekistan Samargant ýurdundan bir beýik öwlüýä geçipdir. Jahany yslam onuň adyndan doly. Kim? Hazreti Hajy Ubeýdullah Ährar. Her pir, her sofy, her beýik Allany zikr etýänlerden soraň, biziň silsilämiz Hajy Ubeýdullah Ähraryň üstünden barýar diýendirler. Hazreti Hajy Ubeýdullah Ährar, tamam sofy pir Allany zikr etýänlerden soraň, biziň pir, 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 şir, şir, şir barýar, Hajy Ubeýdullah Ähraryň üstünden geçip gitýär. Hajy Ubeýdulla Ährar näme diýýär? Ýakuby Çarhy diýen piriň salamyna bardym diýýär. Başga ýurtda, Buharada. Şondan bir zikr aljak bolup, gol berjek bolup diýýär. Ýakuby Çarhyň obasyna, şäherine bardym diýýär. Gol berjek boldum. Allanyň yşkyna nirmeden çürim zikr aljak boldum diýýär. Ohm obasyna, indi piriň obasyna bardy, Ýakuby Çarhyň obasyna. Obasyna bardym diýýär, görsem birnäçe adamlar üýşüp, şu piri ýamanlap durlar diýýär. Men-de kenaryndan baryp, diňläp durdum. Bä, men nirlerden gelýän, bi pir diýýärler, gowy adam däl-ow bu diýdim. Nä öz obasy ýamanlap dur-da ol. Be. Aý ýog-a, yzyma gideýin-le diýdim. Aý ýene şondan geldim bir salamlaşaýyn diýdim. Aý ýene şondan geldim salamlaşaýyn diýdim. Ohm Hazreti Hajy Buzurg Murşid-i Rabbani Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ylymda we yşk meýdanynda ýerinde oturan beýik insan Hazreti Alaeddin Attaryň ýerinde-de oturan Hazreti Ýakuby Çarhyň salamyna bardym. Salamlaşamda aýtdy, Obadaşlamyň biderek gybatlary seniň kalbyňa eser etdimi, yzyňa gidesiň geldimi? diýdi. Obadaşlamyň biderek gürrüňleri, gybat-töhmetleri kalbyňy garaňkylatdylam seň, eý, Ubeýdullah! diýdi. Daşdan gelipsiň, goluňdan tutup-da seni zikre bereýin, beýet edeýin diýipdir. Ýogsa men-de ýüregim senden tas dänýärdi diýipdir. Men-de seň goluňdan tutjak gädim ýogsa, seň ýüregiň biter dändi diýipdir. Obaň adamlary gybat edip, töhmet edip, üýşüp ýamanlap dukalar, keplerini gulak asyp kalbyňy garaňkylatdylarmy diýipdir. Hazreti Hajy Ubeýdulla Ahrar gol berdim diýýär. Hazreti Hajy Ubeýdulla Ahrar Hazreti Şah Weliýullah Ubeýdulla Ahrar boldy. Şonuň gürrüňdeş bolmagy bilen, şonuň hemsohbeti bilen, şondan alan zikriniň nury bilen, şonuň buýruk we irşadatlary bilen. Öwlüýa şemşiri hakgan der felek awihte, Her ki ba an der sitizet hune hud ra rihte. Ýazdaň goýuň bir ýerde. Her kim şuny bir ýerde, öýünde bir ýerde ýazyp goýsa meň haýyr dogam, Hudaý şoňa jennet bersin. Öwlüýa şemşiri hakgan der felek awihte, Her ki ba an der setizet huny hud ra rihte. Allanyň dostlary asmandan gysdyrygly gylyçdyr diýipdir. O gylyç bilen uruşsaň öz ganyň döküler diýipdir. Öwlüýa şemşiri hakgan der felek awihte, Her ki ba an der setizet huny hud ra rihte. Hudaýyň dostlary asmandan gysyrygly gylyçdyr diýipdir. Bir adam gylyç bilen uruşsa näme bolar? Elleri tiki-tiki bolar, boýny tiki-tiki bolar, kellesi-de ýerde gaçar. Şaýat öz kellesi ýere gaçmasyn, ruhy kör bolup gider. Ýok, ruhy öli bolup geçer. Öz gany dökülmez, ruhunyň gany döküler. Kalbynyň gany döküler, geçen hepde geçendir. Ýüregi öli bolup dünýeden geçägamasyn. Allanyň dostlary kyýamata çenli asmandan gysyrygly gylyçdyrlar. Gylyç bilen uruşsa, kesgir şemşir bilen urşan adam öz el-aýagy tike-tike bolar. Alla bilen urşup otyr-da. Allanyň kesgir gylyjy bilen urşup otyr-da. Nädip oň öňünde durmaly ham? Beýlesini bakýança hemme damarlar gyryljak. Gymyldaýança iki bölünjek. Bir gymyldaýança tiki-tike boljak. Hudaýyň gylyjy-da. Kyýamata çenli Allanyň ymtihany-da. Ammar ibn Ýaser Ýemenden gelip durlar. Mekgeli azap berip durlar. Oda ýakyp otyrlar. Ot ýakyp ala arkasyna dag basyp durlar. Ine Hazreti Ammar ibn Ýaseriň gürrüňini akyl altynda Mantyk altynda, mana altynda, nesihat altynda gaplap hyzmatyňyza ýetirilip otyr. Eşdensiňiz bir türkmenden bir köne bir pir, alym, suňňir, molla, Buharada alym bolup gelen, soňralarda-da Buharaň ulamalary şonuň ýanyna maslahata käde barýarmyşdyklar. Hazreti Törahun işan. Razyýallahu anh. Allah ussatlar şägirtleri bilen jaýyny jennet etsin. Mary welaýatynda geçen. Törahun işan. Ondan şidire gürrüňler soranlarynda ol aýdypdyr, Eşitmediňmi diýipdir, Güllüýäniň Harystanda bolýanlygyny diýipdir. Gülüň-de gapdalynda ol tiken alýandyr diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gülüň gelşigi Harystandadygyny diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gül derhal Harystan diýen tikellek ýer diýipdir. Tikeniň içinde bolýandygyny diýipdir. Imtihany ilähi Hazreti Ammar ibn Ýasyryň dersinden kyýamata çenli ders-de. Adam atadan bäri gaýtýar-da. Ibrahim Halilullaň ýaňky gürrüňini gözle. Paşlygyň edip duran işini gözle. Nejis paşlyklyk bilen bile. Garlawaç perestuň edip duran işini gözle. Ak mähebbet ýüregi bilen. Öýüňde jaý gurup oty, adam şony öýünden kowasy gelýän däldir perestuny. Garlawaçy. Öýün hapalap dur, ýene din şerigatdan sorap dur-da. Ahunjan garlawaç jaýlapdyr, şoň jaýyny aýyrsam bolarmy diýip. Aýyrma diýilýär. Hapalapdyr, myhmanmyşdyk. Müň bereket bolar. Myhmanmyşdyk, seň öýi ýüregine ýokupdyr, seň öýüňde jaý bolupdyr-da. Hapalapdyr-da, myhmanmyşdyk, seň öýüň gözüne ýokupdyr-da. Mesel bolup gelse-de şoň ärdeşi bar-da. Eger hakykaty ýok bolsa-da şo. Hamana hakykatda şol suw sepmändir Ibrahim Halylullaň odunyň üstüne. Şoň meseliniň özüniň ärdeşi bar-da. Şoň gowdugyndan çürim we gowy adamlara mysallykdan çürim. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin. Inşallah indiki hepde Ammar ibn Ýasyryň gudrat imany we onuň üstünde aýat nazyl bolýanlygyny hyzmatyňyza ýetirer. Inşallah. Bir Alhamdüs Kul Huwallah okaýaýlyň, il-gün watanymyza doga edeýliň we hemme musulmanlara. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.